Türkmenistanda ıqtisadi krizisin hasam çuňlaşmagy şeýle-de ýurdun hem içinde hem de daşynda türkmen häkimetlerini, şol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy nägilelikli çykyşlaryň artyp baslamagynyň arasynda türkmen emeldarlary öňümüzdäki ýyly halkyň arkadagly zamanysy diýip atlandyrmak baradaky karara geldiler. Tadahanyň maglumatyna görä, bu barada 25-nji noýabrda Jemgyçilik guramalarynyň merkezinde geçirilen ýürüýti maslahatyň dowamynda ılalaslypdyr. Türkmenistanyň kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy Akçymal Durdiýewa mejlisde çykyş edip, ýylyň şygarynyň ketitlenmegi baradaky meselelerini il halk bilen giňden maslahatlaşylandygyny öňe sürdi. Onun sözlerine göre, adamların arzu isleglerinin, tekliplerinin iyizgiderli öwrenilmegi netijesinde Türkmenistan'da 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanysy diýip atlandyrmak barada edilen teklip halk tarapyndan giň goldaw tapypdyr. Bellemeleri bu habar çykmasyndan öň türkmen medeniýetinde halk bilen geçirilen geňişler barada hiç bir maglumat peýda bolmandy. Türkmen aktivistleri hem bu ýagdaýlary ünsü çekip, dünýäniň iň bir awtoritar ýurdy Türkmenistanda agla we kararyň şol sanda ilata ýeňillikli bahadan ýa-mugt berilýän gaz, tok we su üçinçiligini ýatyrmak ýaly kararlaryň hem halkyň islegi diýen söz düzümine talgylanyp orta atylýandygyny belleýärler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli Kasperovski lakymy bilen çykyş edýän türkmen aktivisti häkimetleriň bu tejribesiniň ýurduň ozalky awtoritar prezidenti Sapar Murat Niyazowyň döwründen bäri dowam edip gelýändigini belledi. Aslında şu wagtçaly halk bilen geňeşlik işsat edilmedi. Bu öz ýanynda, Gyska özüniň ýanynda yerleşen adamlaryň toslap tapan zady bu. Bu Niyazow döwründen gelip otur, Gurban Sultan Eje ýyly, Ruhnama ýyly zat dip şol döwürden dowam etgeli otur. Şu depdesorlar, tradisiýalar. Resmi maglumatda halkyň arkadagly zamanysy şygarynyň 2022-nji ýyly Berdimuhammedowyň ady bilen baglanyşdyrmak baradaky halkyň arzu islegleri nazarda tutulup kabul edilendigi, şeýle-de onuň Berdimuhammedowa bardygy aýdylýan hormat sarpanyň nysanydygy aýdylýar. Emma öňde barjy türkmen aktivisti Dursultan Taganowa ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady krizisi, şeýle-de barha köpraýatyň güngüzäran aladaty sebäpli daşary ýurtlara çykmagy ymtylýandygyny ünsü çekip, şygara arkadag sözüniň goşulmagyny ilatyň gözüni boýamak üçin edilen bir finansyk bolandygyny aýdýar. Yani bu Türkmenistan'ın içinde bolsun, daşında bolsun, halkın gözü boyamaklıktan geçti sebebi ykdysady kynçylyklar bolsun, azatlyk bolsun, adalet bolsun, yani Türkmenistan'da hiç zat kalmadı. Bu burası spektakl men pikirimçe. Türkmen aktivisti Kasperovski arkadag sözüniň gorugçy howandar diýen manysy bilen birlikde onuň depeden basyp duran ýük manysynyň hem bardygyny ünsü çekip, ýurdun hem içindäki hem daşyndaky ýagdaýlary nazarda tutup, munyň geljek ýylyň hasam agyr boljakdygyny öňünden bir isarat bolup biljekdigini beldi. Ruslar aýtdy, как корабль назовешь, так и поплывет. Demek bu yıla beyle at verildigi, demek Türkmen halkına cevizdir demek manini bir SMS görünüşünde uğradı otirdiyse kendi yanlışmar. Türkmenistan'da her ýyl prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyçlary esasında öňünden ýürüýti şygar bilen belgilenýär we täze şygar bütün bir ýyllap medeniýet habarlarynyň iň köp gaýtalanýan jümleleriniň birine öwrilýär. 2021-nji ýyl ýurtda Berdimuhammedowyň teklibi bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ynanysmagyň watany atlandyryldy. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň öňümizdäki dynç güni 28-nji noýabrda Türkmenistana sapar etmegine garaşylýan mahaly Azatlyk radiosynyň çeşmesi goňşy prezidentiň saparyna görülýän taýýarlyklar barada habar berýär. Azatlygyň çeşmesine görä türkmen häkimetleri Özbek prezidentini garşy almak çäresini etniki Özbek raýatlaryny gatnaşdyrmagy meýilleşdirýärler. Galy berse-de goňşy prezidenti garşy aljak Türkmenistan özbekleri Türkmenistanyň medeniýet ministrligi tarapyndan öz milli libaslary bilen öpçünediler. Azatlyga ma'lum bolşuna görä 25-nji noýabrda Lewap häkimetleri 30 töwerew Özbek raýatyny Aşgabatda ýollady. Olar Mirziýowyny garşy almak çäresine gatnaşarlar. Çeşmämiz saýlanan adamlaryň bundan 2 hepde töwerew ozal 2 hepde möhlet bilen karantinasyna alnanyklaryny habar berdi. Özbek mediýasy Mirziýowyň Türkmenistany meýilleşdirýän sapary barada 24-nji noýabrda habar berdi. Kun Nokot Uz neşrine görä Şavkat Mirziýow 28-nji noýabrda Aşgabatda sapar etmegi meýilleşdirýär. Onuň ýa-ni Mirziýow beýlik bir postsovet merkezi Aziýa ýurduny Gazagstana sapar eder. Özbek prezidentiniň Türkmenistany we Gazagstana etjek saparlary onuň ikinji möhleti prezident wezipesini eýelenden soňra
Rusiya amal aşyran döwlet saparynyň ýygyanyna gawat gelýär. Özbek lideri ikinji möhlete prezident bolandan soňra ilkinji daşary ýurt döwlet saparyny Rusiya Federasiýasyna amal aşyrdy. Şavkat Mirziýoýew 19 noýabrda Moskwa sapar edip Rus kardeşi Vladimir Putin bilen duşuşdy. Hasodon Mirziýoýew 12 noýabrda Türkiýe Döwletler Guramasynyň öňünden meýilleşdirilen sammitine gatnaşmak üçin İstanbul'a sapar etdi. Munyň bilen Türk mediýasy Şavkat Mirziýoýewiň ikinji möhletde ilkinji daşary ýurt saparyny Türkiýe amal aşyranyny habar berdi. Mirziýoýewiň ikinji möhleti prezident wezipesine saýlanmagynyň edilýäni Moskwa amal aşyran sapary özbek mediýasyna görä Özbegistan bilen Russiýanyň arasynaky jewit strategik hyzmatdaşlygy ýene bir gezek mysal boldy. Galy berse de 19 noýabrda Mirziýoýew Moskwada Putin bilen duşuşan güni Özbegistanyň premier ministri Abdullah Aripow Ýewraziýa hökümetary geňeşiniň ýygynyň neden çykyşyna Özbegistanyň Rus aglygynaky Ýewraziýa ykdysady bileşigi bilen barha ysnşýan gatnaşyklaryna ünti çekdi. Özbegistan geçen ýyl Ýewraziýa ykdysady bileşigine fin çağda statusyna eýe boldy. Adatlygyň çeşmesine görä Mirziýoýew garşy aljak Türkmenistanyň özbek raýatlaryna olaryň özlerini ýokary derejeli mehmanyň öňüne nähil alyp barmaldyklary, mehmanlaryň soraglaryna nähil jogap bermeldikleri barada tälim türgünleşik geçirilýär. Galy berse de goňşy prezidenti garşy aljak etnik özbekleri özleri barada berjek gurrunlary hem öwredilýär. Lewap vilayatynyň häkiminiň orunmasary tarapyndan geçirilen konsultasiýalarda Türkmenistanyň nowatlary, adamlaryň açlyk derejesi we işçiligi barada dil ýarmadlyk tawşyryldy diýip çeşme aýtdy. Hatda özbek diline sapak berýän mektepleriň ýokdugy barada hem gürlemerlik tawşyryldy diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Beýleki postsovet merkezi ýurtlarynyň tapawutlukda Türkmenistan bilen Özbegistan Russiýanyň liderligindäki kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna agzady. Uzak ýyllaryň dowamyna demir ýumruk bilen ýurdu dolandyran awtoritar prezident Islom Karimow 2016-njy ýylda tarpytaýyn aradan çykandan soňra Özbegistanyň reforma wagdalary bilen prezident wezipesini eýelen Şavkat Mirziýoýew geçen 5 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna türkmen kardeşi bilen ençeme gezek duşuşdy. Aşgabatda okuyan taliplerden ýokary kujaýlarynyň zerurlyklary üçin nowatdaky gedek pul ýygnalýar. Bu barada bir näçe ýokary kujaýynyň talipleri Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Değişli yerimizde subotny edip pil bilen depdirmeli, şoňa 30 manatdan pul goşmaly. Bawany pul ýatdan çykarmaň, ertir hökman tawşyrmaly diýilip Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutunyň bir talipler toparyna Messenger arkaly iýerilen hatda aýdylýar. 24 noýabrda iýerilen hatda kim goşmajak bolsa, soň gep gurrun etjek bolsa, şu wagt aýtsyn hem diýilip pul tawşyrmajak talipleriň değişli yerleri özleriniň baryp depmeli boljakdygy hem duýdurulýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan talipleriň ençemesi bir günüň dowamynda hem özlerini değişli yeri depmegin, hem de sapaklara gatnaşmagyň fiziki taýdan mümkin däldigini aýdýar. Şol sebäpli talipleriň ählisi soralýan bu puly bermäge mejbur bolýar diýip Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutunyň efirde adynyň tutulmazlygyny soran bir talibe aýtdy. Şeýle şo ýylynyň dowamynda özlerinden eýýäm ony golay gedek pul ýygnalandygyny hem belledi. Bu pullar agaç nahallaryny satyn almak, okujaýyny, otoglary we umumy ýaşaýyş jaýyny awatlamak, sport egineşiklerini, şeýle-de telpek we köýnek ýaly milli geyimleri satyn almak üçin ýygnaldy. Aşgabatdaky bir näçe ýokary kujaýynyň ençeme talibi bilen gurrundeş olan habarçymyzyň maglumatlaryna görä, taliplerden pul ýygnamak bilen bagly ýagdaý paýtagtyň tas ähli universitetinde we institutunda gaýtalanýar. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutu bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy ýynanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 25 noýabrda saat 13:30-17:00 aralygynda telefon arkaly eden ýygyderli ýynanşygy netije bermedi. Bu barada ýurduň bilim ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynda taliplerden oku formasy, şol sanda egineşikler we toýly waslary, köpçüliklerin çäreler, velosiped, bag ekmek we beýleki maksatlar üçin hem ýylyň dowamynda ençeme gedek pul ýygnalýandygy barada Adatlyk ýygyderli habar berýär. Türkmen häkimetleri we media serişleri taliplerden, mektep okuwçylaryndan ýa-da büdjet işgärlerinden mejbur pul ýygnamak çäreleri barada hiç ýyly mesele gozgaman gelýärler.